Çagalar, men şu gün ekzamen alýan. Özüm dik giden. Dört ýyl bäri bir klas şeýdip depeläp dur-da geçibilmän. Şu gün siz gollasaňyz men şony geçirjek aňsatjyk sorag berip. Geçiräýeliňmi? Geçireliň we dik gideni hemme kişi geçirdi. Ýyldyz mugallym! Aha. Girmek barmy şu taýlarda? Näme? Girmek barmy? Gireňsoň barmy näme gerek? Weý, onda ýamaşkan geläý. Nirä barýaň? Ýamaşkan geläýmeden. Onda gel. Näme üçin geldiň? Wah, geljek gelme, ejem dagy günüme goýman iberipdi, onuň gaýtdym. Ekzamene geldiňmi? Hawa, näme etjek dagy? Men saňa bir zat aýdaýyn. Iki zat aýt, ýoldaş mugallym. Dört ýyl ýaly bir klas depeläp durduň. Hawa. Şu ýyl geçjek bol. Bor ýoldaş. Sizem geçir ýoldaş mugallym, şo klasyň bar eken, poluny jaýryk-jaýryk etdim-ä men. Hawa. Aňsatjak sorag berjek. Gaýrat et ýoldaş mugallym, sorag ber, garasaý pul ber, başga zat bermeseň bolýa. Şu ýyl sen gaýrat et-de geçjek bol. Bor, geçirseň geçer. Sebäbi görýäňmi, iki sany jigiň senden ýokardaky klas okaýar. Goýsana! Şeýle galsaň üçünji jigiň bilen bile okaýaň. Oý sagja bol-ow, tüweleme. Geçe görsün. Hany sen aýt. Nämäni? Sorag bereýinmi ýa bilet çekjek? Bereket men ýolsun olsun oglum sorag ber. Bereket berin. Beýleki zatlardan doýdum men. Bolýa. Onda saňa aňsatjak sorag. Hany şeýdaýyn. Aňsatjak sorag berýäsem geçirýäs şeýdip. Hawa. Ikiden ikini aýyrsaň näçe bolýa? Näme? Siz aýtmaly däl özi biler. Ikiden aýtmaňsana. Ikiden ikini aýyrsaň näçe bolýa? Aý aňsat bolaý şunoň. Ikiden ikini aýyrsakmy? Hä. Hä bileris ony. Bula iki. Bulam iki. Munam aýyrsak. Näme galýar? Içi gara galan näme galýar kary? Bileňokmy? Azajyk ýeňilleşdirýän. Hany? Ondanam ýeňilleşdir. Hawa. Aýdaly ine seň jübiňde 2000 manat puluň bar. Ýoldaş mugallym, jan mugallym, El ýalygymdan başga hiç zadam ýok, ynanmasaň barlaýyn indi. Ho, men saňa mysal üçin diýýän. Wiý, şeýlemi? Onda 200 müň manat ýa 200 dollar, iki million bir diý. Ýoş! Aýdaly, ýaňy egzamene gelýärkäň, seň şo 2000 manadyň ýolda gaçyp galypdyr. Wah, içigara galanyň Kubany meni gaty silkiledi-ä. Nirä, nirä bolýar? Nirä, nirä? Ýa 2000 manat gaçyrmasa alyp geldiler, çatrykda gaçandyr başga hiç. Elo, men saňa mysal üçin diýýän-ä. Wiý, mysal üçinmi? Aýdaly, Seň içiň mandyňmy olam ýolda gaçypdyr indi seň jübiňde näme galar? Içi gara galym ölmüş deşik galarda başga näme galar. Bu jogabyňa meni kanagatlandyrnok. Menem kanagatlandyrnok ýol Digidik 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 leňkildewük. Ýeri bolýa. Ýene bir sorag. Hany gaýrat et. Ondanam aňsat. Hany. Suwuň düzüminde näme bar? Suwuň düzümindemi? Hä. Ola suw. Olam düzümi. Suw oty bolarda başga näme bolsun. Başga, başga, suw otdan başga näme bar? Başga näme baraý? Suw. Hä? Balyk bar! Balyk bar. Ýene näme bar? Ýene näme bar-eý? Balyň çagalary bar. Balyk çaga. Balyk bilen çagasyny nirä aýjak, çagasam balykdyr-da, başga näme? Gurbakga bar! Gurbakga! Ýene näme bar? Gurbakganyň çagalary bar. Ýene näme bar? Leňňeç! Leňňeç-ow! Leňňeç-laý! Ýene? Leňňejiňem çagalary bar-a. Ýeri bolýa-how, indi aýdaly. Ýaňky balyk, gurbakga, leňňeç, hemmesi üýşüp çagalar bilen haýsy klasa girýär? Waý, haýsy klas açyk bolsa şoňa girer-de, başga nirek girsin ol? Bu jogabyňa men kanagatlanýan. Menem kanagatlandyrynok. Beýle. Beýle. Men muň bilen näme etsemkäm-aý? Men näme etsemkäm, sen-ä bir zat edäýersiň indi. Ýeri bolýar. Häzir ýene bir zat. Hany, näme bir zat? Bol ýoldaş bol, meň kellämde kompýuterim pozýa häzir. Häzir bar-a. Hä. Seredine. Nämä seredeýin? Şu goşgyny okap berýäň. Aý. Şu taýda goşgynymy? Hä. Şundan okap başla. Bor. Näme? Hä, häzir. Şeý, şeý. Näme bolýar? Näme okabileňokmy? Ýoldaş mollum, jan mollum. Hä. Şo başda bar-a, bir daýawja bar-a. Hä. Içi gara galmyş, şony tanamok-da, halys tanamok. Heý, be, hany getiriberi. Seň özüňde onda doganyň zadyň ýokmy? Aý, geçen ýyl-ä bardy bir ýaş uly doganym, bu ýylam oň bilen deňleşäýdik-dä. Nädip deňleşdiň? Aý, o menden bir ýaş uly. Menem ondan süýtlaş iýdim, gowrulan aş iýdim, mäş iýdim, ýarym iýdim, deňleşip oturdyk. Ýa o näme, iýmän-içmän oňaýdymy? Aý, näme zat bermeseň nirä gitsin ol? Ýeri bolýa. Aha. Häzir men okaýyn, senem gaýtala, bormy? Waý, şeýtsene ýoldaşym, sen oka menem diňläýin. Diňleme, meň diýenimi gaýtala. Gaýtalaýynmy, bor. Diňle onda. Diňleýän. Düýe şopur bolup mal maşyn sürse diý. Näme boldy? Näme boldy? Aý, düýede bir şopur bolmaly indi. Boş! Noga zordan ýükleýäs daýan öýleşdi. Men saňa meň diýenimi gaýtala diýen. Bor, gaýtalaýyn. Düýe şopur bolup mal maşyn sürse diý. Diý sözüňi aýyr. Diý sözüňem aýyr. Tigiri ýarylyp çöl ýerde galsa diý. Tigiri ýarylyp çöl ýerde galsa diý. Diý sözüňi aýyr diýýän. Diý sözüňi aýyr diýýän. Möý üstesir bolup ony bejerse diý. Näme boldy? Möýdenem bir üstesir bolmaý boldy. Men saňa meň diýenimi gaýtala diýýän. Möý üstesir bolup ony bejerse diý. Diý sözüňi aýyr ýok etde. Diý sözüňi aýyr ýok etde. Şonda bir hezillik bolsa gerekdir diý. Şonda bir hezillik bolmaý, hezillik bolsa gerekdir diý. Diý sözüňi aýyr diýdim saňa. Diý sözüňi aýyr diýdim men saňa. Men saňa diýýän. Men saňa diýýän. Sen näme üçin meň agzyma öýkünýäň? Sen näme üçin meň agzyma öýkünýäň? Kim öýkünýär? Kim öýkünýär? Sen öýkünýäň. Sen öýkünýäň. Çyk klasdan. Çyk klasdan. Gödekow. Gödekow. Gümüňi çek. Gümüňi çek. Sen kime el gaýtarýanyňy bilýäňmi? Sen kime el gaýtarýanyňy bilýäňmi? Men häzir seni direktora aýdyp etdirjek. Men seni häzir direktora aýdyp etdirjek. Seret. Kim aýtjak? Kim aýtjak? Sen aýtjak. Sen aýtjak. Çyk klasdan gümüňi çek. Çyk klasdan gümüňi çek. Kim çykmaly? Kim çykmaly? Sen. Sen maňa. Dil gaýtarýaňmy? Dil gaýtarýaňmy? Çyk ora! Çyk ora! Häzir. Häzir sen, häzir. O sende kerpiç ýokmy? Alsana bir. Ýarty kerpiç al, kellesini tarpyldadaly. Al ýarty kerpiç. Äý, ýoldaş bol. Häý, ýoldaş bol, sen gaçyp sypaýjaksyň, nirä girseňem taparyn men seni. Bolýa, sag.